Assalamu alaikum. Aleykümselam. Ýa-ni ýagdaýlaryňyz armaňda. Gahan tamaşaçylar, häzir gepleşigimiziň dowamynda biz siz bilen teýhadymyň çäklerini Kahadur Täjin bilen söhbetdeş bolarys. Elbetde Göktepe diýenimizde Kahadur Täjiň aýdymlar gözüňizde janlanýan halifalarymyz barada, dörejiler barada häzir gyzykly söhbetdeşler teýhadymyň dowamyny etdiler. Türkmençilikler aýdylýan söz bar. Hem duýda atmakam çykaryp ýokşaýdy. Bir jekada çaý içeli. Kahadurlarına şunlar ahal vilayetynyň Göktepe we häzir etraplaryna teýhad edip berýär. Elbetde bir näçe gözel ýerler, tabiatyň taryhy ýerler barýar. Umuman ahal topragy bir näçe täsinliklere bar. Aslında aýdymda şu bizim öýümizde bir türkmeniň galma duýtary geldi. Kakamy bir duýtara berdi. Keçijekkä şeyde onu duýtar gelip orada öýe gelen zonundan men aýdymda ünsüp edip başladym da men şu aýdymda zehirmi şu Duýtarda nasıl? men şu aýdymda ömrünip başladym da ýaşlygymdan. Ondan näme? Aýtmak üçin dinleýiji bolmaly ekenne, şu aýdymdadan doýmaly adam hiç men doýmaýardym, aýdy şu häzirem doýamam. Şu halifalar dinläp doýubilemek. Göktepe mukamine azap mukam, gülübegim hak muradi derken, ahalam göbeği kadimi mekan, gidid alam doğduk tepem göktepem, arnamızı yatir zemle Türkmenim, hey Oral Mehmet dıkma nur verdi hanım. Şandil imanım gidin alam dolduk tepen göktepen Kerim verdi şandil imanım gidin alam dolduk tepen göktepen Ay böyle kanımda moliyat yerim min senin ayrılıp mire giderim Hey yatır senden nunaf şehit ederim Hey elim alam dolduk tepem göktepem Hey elim alam dolduk tepem göktepem Elim alam dolduk tepem göktepem Şu etraf merkezinde şu yankı ağamız Huzuniyadağa işledi, berdi Göktepeň etraf merkezine. Şoň ýanyna gezmäge bararym da meniň ýaş oglum mektep okuwçysy. Şo döwrüniň ýoň bolan aýdymy dördörüm taşly aty Esadowyň aýdym bolmadylar. Şol dördörüm taşly täş Gurban muhedine döredilen aýdym şoň sagyny hemen çalyp berdi. Şol mandaliniň heňi men häzir mandalin çalyp berenem boldum. Şol naky ses bilen şu naky ses ýer bilen goýuplar. Şol mandalininden aşyk boldum emrinim. Şeyde ondan şu ağama haýyşt etdim şu mandalin sagurany maňa tap berdi ne bar? Ay bolýar. Şeyde onun mandalina sagurany edindim. Şu men oýnagym onun mandalina sagurany boldy. Başta öwrenen adamam döwranyň başdan geçirenleri diýip bir kino film bardy, ýaş döwüşi. Şonu çağırma uğrayım punktadi var, şu döwrany aýdym diýen mandalina sagurany men şu birinji öwrenen hemem şo boldy. Şeydigin dürlü dümen temalardan oňordugymyzdan döwrümde seslenjek bolup, aýdym döreşjek bolýar, döwrümde goşuljak bolup getýär. Göktepe diýemizde bu toprakdan bir näçe bagçlaryň çykan ýeri. Bilýät Göktepe etrawynyň Ýaňala owasyna bir näçe halifalarymyz ýaşap geçen aýdymdaýdan. Göktepe topragy aýdymdagyň mesken diýip alsak, hiç ýalňyşmaz. Sebäbi Gulwellusta diýip bizim bir ajaýyp ägir kul halifamyz bar. Gulwellusta Göktepeden. Amanuelli Gönübek halifamyz Göktepeden. Bianky Täş Mähmet Huhan Uliýew Göktepeden, Saky Jekbar Göktepeden, Mully Täşmar Göktepeden, Kelbaşy Göktepeden. Ýa-ni Amanuelli Gönübek halifamyz, büyük halifamyz diýip aljak bolýar. Şu aýdymdagyň otunyň büyük mektebi şey diýip aljak bolýar. Onun şu Balkan tevhidlerine yaşap geçen Karadağlı Göklüm bilen eginleş bolan
Olar gatnaşgam edipdirler. Amanuel ýa gelir ekenler, Amanuel Harifan olan habar ekenler. Şeydi bu maşumat mehruban arkadağımızın diýen ünne wara şäher harifaçylyk ýol diýen. Şonu näme üçin diýe. Bizim Aydın Tazımyz gaty aňarlardan 5000 ýyllyk taryhy bar. Bizim türkmenimiz 5000 ýyllykda dören bolsa Aydın Tazymy bile dören türkmen şu. Şondan mären bizim şumada näzeret otursaňyz bizim gatykan Aydın Tazylarymyz bardyr, milliligi ýugurlan. Doğru. Şomat näme? Bir telewizyon ýok, radio ýok, bir magnitofon ýok, bir özel tehnikalar ýok. Deme şu Hudaý beren zehiniň üstü bilen halifara şäherine geçiripdirler. Olurum ýoýman öz şäherine geçiripdirler. Şeýdip bizim şu gündämimize gelen. Ýene ahal welaýatymyzdan näme ýan faýdaşyny ýarlap, bu ýokda toprağa şoňa ýarlap. Biz bilýäs, Göktepe'de gadymy döwürlerde, ýagny 20-nji asyrlar diýip aýdylar. Göktepe mukamlar diýip estrada aýdymçylar tapar. Türkiýeden adamlar gatnaşypdyrlar şol sanada. Diňe bir ýurdumyzyň çäginde de Täjikistana ýa-da Russiýa Federatsiýasy Moskwa şäherine de aýdym aýdypdyrlar. Umuman şol ýagny aýdymçylar taparan ansamblyň belli bir sahna çykanna ýagny sazlar bolupdyr şonu tanadýar. Şeýle bir maglumat berlerler, gaty diýsen täsirli halk sazgallary iýen çalyp başlaryň, Göktepe'liler aýdym aýdymana başlaýar diýip adamlar biler ekenler. Şolar barada nämeler aýdypdylar Göktepe mukamlar hakynda. Gaty dogry diýýär şu Göktepe wokal instrumental ansamblýetde. Ýa-ni estradan kerwan marşlarynyň şolun biri hasap edýär men Saparmat Babaýew. Onuň bilen bir edarada bile işleşmek bana da nesip etdi. Benim ilki işe gelemde 1978-nji ýylda Göktepe tarapynyň şu medeniýet merkezine işe başlattım da. Şonu Saparmat Babaýew ýa-ni şu Göktepe mukamlary ansamblyna ýolbaşlyk edýärdi. Ödüm gaty talapkar adamlar. Siz hem şol ansamblyga gatnaşdyňyz? Menem gatnaşdym şol ansamblyga. Göktepe mukamly. Göktepe mukamly menem gatnaşdym. Şol adam bile işleşmek müýesser etdi. Men häzirne öz owamda ahal welaýatynyň Göktepe tarapynyň Göktepe daýhan birleşigine Nurullah Sarıxanov adına mektepde Aydın Tazymy bolmur. Orta mektepde. Doğru. Bilbilip kapasa düştü. Devül kiminatı saçtı. Biz dörejik toparymyz bilen Türkiýe Respublikasynyň Bilejuk welaýatynyň Söwd etratyny, ýani Tasyr Söwd şäherine bolanmyzda türkmenlere goýulýan sarpany gördük. Onuň edil bizim saparymyzdan öň bir 5 ýyl, 4 ýyl öň siz hem şol ýerde bolupsyňyz da. Elbetde bizim ata-babalarymyzyň aram tapan ýeri ýerleşe, ýagny has dogry Ertuğrul Gazynyň kümmeti bar, hemde Ertuğrul Gazynyň şanyna şol ýerde dagara geçirilýän eken. Bu dagarada ahal welaýatynyň topar gidipdir. Ol toparyň içinde de sizin bolmaňyz, şol ýerde aýdym aýtmaňyz bizi hasa bu ýsanlarda ýene de bir bellemek isleýän adam Halipa Söwd şäheriniň häkimi bize şeýle bir gyzykly zatlar gurulmakda. Dolayısıyla biz Türkmenistan'da bir şehirle kardeş şehir olmak istedik ve Göktepe şehriyle biz Türkmenistan'dan bir etraf bilen dogun bolmak istedik ve Göktepe etrafı bilen Söwd etrafı halkara özarı ılalaşma esasyna dogun şäher bolduk. Söwd Göktepe'niň dogun şäheridir. Mübarek bir şehirdir. İşte orada Göktepe bilen bizim Söwd etrafynyň taryhyny meňdeşikleri var. Dolayısıyla ikimiz de tarihi yönü olan şehirler olduğumuz için Göktepe şehri kardeş şehridir. İstedik ki Türkmenistan'la bağlarımız kopmasın. Birbirimize uzak kalmayalım. Şu Ertuğrul Gazynyň kümmetine barýan Söwdüň esasy merkezi ýolunyň adyna da Göktepe diýip goýupdyrlar. Söwd şäherine baryp şu
Doğrudan yan qaytışyny diýerler, şu Ertuğrul'a türkmeniň ýylla şoň ýatlama da bar geçirýän efendim. Doğulan günü münasibetli. Hawa doğulan günü münasibetli. Şonu bize de gatnaşmak meýser etdi. Bärden baramyzda bizim toporumyzy ýanky Söwüş şäheriniň häkimi dawraly ýagdaýda öýdi öňümizden çykyp, jaýyna salyp gowy bir garşylady. Hawa nämen doğunyň gelýär diýip. Soňunda söhbetdeş bolup oturduk, ýanky näme diýär, ýa Göktepe bilen bizim diýär doğunlyk şertnamamy doğun okuşdyk biz diýär. Ödüm türkmen dilimizden gowy bilýän ekşi. Häkimi hawa. Hem türkmen aydınlarından gowy dinläp bilýän eken. Şonu menem bir 5 tane aydın ýerine ýetirmeli boldum. Şu öz başda oturumda da şu taýda ýetmem garşylananda da. Ondan ýanky şu taýda uly dawara geçirilip bir uly stadion var eken. Stadion bardy. Näçe şu adamlyk da şu onu şu taýda maňa görýän şolaň türkmenliň şeýle gadyryny bilişini aýtjak bolýanlar. Sebäbi olaryň özleri türkmen. Hawa. Şonda ýanky folklor ansambllary geldi şoňa. Üýşüp geldiler de şu mal dowurlary da hatlarla geldiler de şoňa. Hemme şu Anadolu türkmenler ken menem gyzyklarynda. Hawa, biz bilen soradyk bu hakyky şu asyl türkmenler gelýärler diýip şu dawraly ýagdaýda ýanky alyp barjam şey garşylaýar da şonu gelýär. Şonu maňa da men diýjek bolýanlarym, men şoma ennam jümşülýär diýip ataşym bir ýyl bolýar. Şeýle ullukan hormat bilen men ýeködüm, 2 tane aýdym atmak nowatyny berdiler. Aslynda ýöne bir aýdym aýtmalyň. Hawa, ýöne 2 aýdym aýtdylar maňa. Ýönedim şu mandalina sawuraly. Şu giden stadionun içinde men ýeköje ödüm mandalina sawuraly kuralyna 2 tane aýdym ýerine ýetirilmeli diýenler. Şoň göz başynda mehran. Elbetde iki ýurdu dostlaşdyrmak, doganlaşdyrmak mehran arkadamyň tagallasy bilen bolýar. Mehran arkadamyň tagallasy bilen biziň aýdym saat toparmaz bolsun, fark ýok toparlamaz. Üstünlük toparlar gahman arkadamyň tagallasy dünýä ýurduna çykýar. Bulan bolsa diňe bir biziň bir doganlaşmamyz, däle ýurdumyzyň medeniýetini, synawatyny halklara ýaymak. Bizim aydın haldan ayrılasyny öýrenok. Bizim ýürek joşkunly ýatany. Sebäbi arkadagny bizim gadyrymyzy bilip gelýär. Şu wagtal bizim gadyrymyzy bilýär. Ýokman burakda şaher paýap durýar. Nazarına tutduran akyşemy. Hormatly arkadagymyz şaher paýany ýapanyna duýman urkan ýapýar. Şuna garaşylmadyk ýagdaý şu adama bek täýir edýär. Halal rahmet şeklinde uçuynip terpa yapıya ol, sen öğüne adam ukamı diyor. Yine de iş edecek bolýar, yine de täze eserler döretjek bolýar. Bir garaş manrun terpaymy, ýa-ni hormatly ýyly ýaşylyk diýen kötüň öňünde bütün halkyň öňünde şeýdigine ýyly ýaşylyk diýen şaher paýny ýapdy. Ona arkadagymyza hoşallygym bildirýär. Tamary alkadan aýdýar. Mehriban arkadagymyň jany sag bolsun. Ýyl tärbiyeti tutýan, tutumly işleri gelmeden owazardyň. Ýurdumyz awat boldun, halkymyzyň başy rahat boldun. Köp sağ olun Halipa, elmedama janyň sağ bolsun, maşgalaňyz bereket artsin. Rahman arkadagymyň saýasyny öňe gitmek her birimize nesip etsin. Ekran tamaşaçylar ýa-da çarklaryňyzy Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň hormatly ýyly ýaşulsy Gakydur Täjin bilen söhbetleşýärmiz. Dinlediňiz elbetde Göktepe aýlanalyň, gezeliň, köp zatlar göreliň, Göktepäni ýakyndan tanalyn.